Türkmenistan'ı ilattan bir kanun tutum tutmak, yurtta dowam edýän şahsiýet kultuny götergülemek, o huzurluğundaki mecburi rahmeti kollamak, yurdi bağı osanlığı ögürmek ve mescit kurmak için bir kanun salgı dalmak praktikası dowam ettirilýär. Adatlyň habarçysynyň suwun beren habaryna görä, Türkmenbaşynyň mekteplerine yeni prezidentin portretleri salşyrylýar we bu çara garaşsyzlygyň başga ýyllaryndan bäri diňe prezidentleriň täzelenmegi bilen pasyllaryň täzelenmegi bilen uğurdaş dowam etdirilýär. Ýöne ilatyň goşmaçy çykdajalary diňe portret tölegleri bilen çäklenmeýär. Olary soňky döwürde Gurbanyly Berdimuhammedow adynaky haýyr sahawat gazanasy üçin toplanýan pullar hem girdi we soralyan pulun hökman suratda berilmegi işini yitirmek gorkusy bilen bagly. Türkmenistan'ın prezidentin portreti bir taraftan şahsiyet kultunyň esasy simbollarynyň biri olan bolsa, ikinci taraftan çağalar ýa-da olaryň en atasyny ýylla goşmaça çykda çykarmagy mejbur etmeň. Sol wagtda ýurt ýolbaşçysynyň portretleriniň arkasyndan galanç edýän adamlaryň birnesini gollamagyň netijeli guraly boldy diýip synçylar aýdýarlar. Emma adatlyk maglumatlaryň ýapyk saklanmagy sebäpli portret birnesiniň arkasynda duran anyk adamlar, olaryň girdejisi we döwlete töleýän sargytlary baradaky maglumatlary alyp bilmeýär. Türkmenbaşynyň mekteplerine ýene-de prezident portreti, Gurbanyly Berdimuhammedowyň adyny göterýän haýyr sahawat gazanasy üçin we pagtaýygymy, baý ekmek çäresi, hazır etrawyna urlayan mescid üçin muallimlerden pul ýygnalýar diýip adatlygyň habarçysy şu ýerden habar berdi. Habarçy bilen anonimlik şertine urlaşan Magarif işgäriniň tasdiklamagyna görä, pedagoglar we bilim edarasynyň beýleki işgärleri döwletiň geçirýän çärelerini maddi goşant goşmagy mejbur edilip, adam başyna jemi 250 manat meçhörüne pul bermeli bolurlar. Olyada beýleki çäre üçin her aýda diýen ýaly pul ýygnalýan hem bolsa, bu gezekki salgyt az aýlykly adamlara has agyr düşdi diýip adatlyk bilen söhbetdeş bolan muallim aýtdy. Pul diňe portret ýa sahawat gazanasy üçin näl, eýsem mektepleriň awadançylygy üçin hem ýygnalýar we bu praktika Sowet ýyllaryndan uzalýar. Emma soňky 10 ýyllyklarda mektepleriň bejergisi we beýleki işler üçin ýygnalýan pullaryň eýgiderli köpelenini we bu ýagdaýyň ýaşaýjylary ören kyn ýagdaýlary salýanlygy habar berilýär. Alady köçesiniň uğruna yerleşen 1-nji, 3-nji we 5-nji mektepler oktyabr aýyna mektepleriň ýyldys ulgamlar üçin muallimlerden, garagullardan, bagwanlardan, tämizçilerden we ýokary sınıf okuwçylaryndan pul toplat diýip habarçy öz seçmelerini salgylanyp habar berýär. Ýaşaýjylaryň sözlerine görä, umumy ýyldys ulgamlarynyň köçedäki liniýalaryna ýergiderli problema, bökdönçlik dörýär. Netijede gurrun edilýän mektepler öz işgärlerinden we okuwçylaryndan 200 manatdan pul ýygnap, öz başdak ýyldys gadanyny gurdurdular. 5-nji mektebiň muallimläriniň ýagdaýy gowy. Sebäbi ol mektep daşary ýurt dilleriniň çuňlaşdyrylan görnüşde öwredilýän ýeri we bu mektepde esasan guruply diýilýän adamlaryň çağalar okuýar diýip habarçy aýtdy. Bundan başga adatlygyň çeşmeleriniň sözlerine görä, daşary ýurt dilleriniň çuňlaşdyrylan görnüşde öwredilýän mekteplerini işleyen muallimler para köp berilensen 200 manadyň gurrungyny etmeýärler. Ýöne bu pul beýlek mekteplerin muallimleri, hususan az aýlykly muallimler we beýleki adamlar üçin maskala büdjetine urulan agyr zarba bolýar diýip muallimleriň ýagdaýyny gowulýan synç aýtdy. Dilleriň çuňlaşdyrylan görnüşde okudylýan mektepleri paranyň açyk alynýan ýeri. O taýda işleýän muallimler 200-300 manadyň gepini etmeýär. Emma beýleki mekteplerin muallimleri pul ýygymlaryndan gaty nägile boldy diýip bir muallim aýtdy. Adatlygyň habarçysy ýygymlaryň köpelmeginiň bir sebäbiniň gaz, elektrik üçinçiligi bilen hem bagly bolup görünýändigini belliýär. Onuň tasdiklamagyna görä, soňky döwürde şäheriň tebigi gaz bilen üçin edilşi gaty yaramazlaşdy. Diňe mekteplerde ýaşaýyş saýlaryna hem gazyň basysy peterli. Bu ýagdaý adamlary gaty köseýär diýip habarçy aýtdy. Masal üçin 31-nji oktýabrda akşam saat 18:00-dan saat 23:00 aralykda şäherde elektrik togy 6 gezek kesilip, ardından
3 sagatlap tok berilmet dip habarça etdi. Azatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde gurulşan hünärmeniň sözlerine görä, gaz basyşynyň pesligi elektrik togunyň hem kesilmegini alyp gelýär. Sebäbi adamlar öýlerini ýylatmak we beýleki zerurluklar üçin hasken elektrik toguny ulanýarlar. Türkmenistan Sevitde daşary ýurtlara iňken tebii gaz we elektrik toguny eksport edýän ýurtlaryň biri bolup durýar. Emma hökümet mejlislerinde käte tebii gaz, elektrik togu bilen bagly infrastrukturany gowlandyrmak gardy edilýän gurrunlara garamazdan Sevitlerdäki, hususan owa ýerlerindäki gaz tog üçinçiligi yaramaz bolmagyna galýar diýip Azatlygyň habarçylary habar berýärler. Şol wagtda Türkmen häkimetleri ýaşaýjylaryň çekýän ykdysady kynçylyklary, büdjet işgärlerinden ýygnalýan bir kanun serişçiler barada çykýan habarlara hiç wagt düşündiriş bermeýär.